işgärleri sylagylaň. Hyundai zawodyny iş tejribe geçirip ýören biri gurrun berýär. Bir gezek zawod müdirimiz ýaşulrak bir gara işgärin getiren täze pikiri bilen tanyş bolupdy. Ýygnakda ol pikir injenerler tarapyndan köp taraplyň deriňelli we hakykatdanam peýdaly bir pikirdigi aýan boldy. Muňa müdir gaty hoşal boldy we önümçilik ýerine gidip şol işgäri tapdy, elini gysdy we ýürekden gujoklap sag bolsun aýtdy we ýene ofisine gaýtdy. Bir salymdan şol sag bolsun aýdylan işgäriň aglap oturanyny gördüm. Sebäbini soramdy. Bu meniň ömrümde alan iň manyly syylygymdy, diýdi. Gynansak da işgärleri göremizok. Olaryň zähmetini we ihlassyny göremizok. Aýlyk görmek bilen şol ihlaslar bilen hasaplaşýandyr söýdýäs. Hakykatda bolsa beýle däl. Aýlyk olaryň beden zähmetiniň muzdudur. Olaryň ihlasynyň muzdu bolsa hormatdyr, söýgüdür.